Plaza mehmanhanası. Bağışlan, nöbetçi nerede? Gönü gidip, ondan soň sağa uğurlayalım. Sağ olun. New York'un dünya belli Plaza mehmanhanası Vincent Don oyunda katnaşılar kabul ediyor. Bunun radyattan çıkmasak tehlikelidir. Yer almak için 18 275 90 2 telefon arkalı mut etmesi polyandır. Bilip koyun. Häzir jaňa derin. Salam, men Peter McAllister, kakasy. Maňa ikorluk, televizorly, hemem gulplanýan kiçijik halajylykly oto gerekdi. Kredit kartuşkası ýagamy? Elbetde var. Plaza mehmanhanasy salam dinleyen. Salam, bu Peter McAllister kakasy. Owa janam. Maňa ikornluk televizorly hemem gulplanýan küçük halajylykly oto gerek. Owa janam, belli galşma haly kredit kartuşkany görkezmeli bolar. Kredit kartuşkanymy elbetde. Sağ olun janap, oto göwnüňizden turur. Hawa 8-nji otog 2 adam. Henry hemde Jenap Yamato. Biraz tagapl edin. Men ýene de täzeden jaňa derin. Men ýene täzeden jaňa derin Henry. Salam. Näme kömür? Janap McAllister'e oto gerek. Size oto gerekmi? Hanım, menin tek stoluňa şandynam, egilmän geçýän. Şuda ýöge doğrudan elim ýetýär. Heýde men mehmanhanadan yer alyp bilerim. Kredit bir görüňa, çağa mehmanhana gelägide yer alýar. Men düşünmedimle. Men kakam bilen geldim. O häzir gepleşmäge gitdi. Şeýle gepleşikler bolsa men ýigrenýän. Men goý beren oklar kawulhanada garaşmaly bolýardy. Bu bolsa ýürege düşmünç. Kakam men şu ýerde düşürdi de özüniň kredit karty